Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün, 30 noyabr 2020-nji ýyl, men Murat Gurbanov. Men size New York'tan habar berýän. 2 dekabrda 2020-nji ýylyň 2 dekabrynda sagat 10-dan sagat 13:00 BMG Bütün Dünya Milletler Guramasynyň öňünde manifestasiýa boljak. O manifestasiýa Ukrainadaky urşuň, ýani Ukrainada kösenýän halky gollamak, Türkmenistan we Merkezi Aziýa döwletlerindäki syýasy, kanun ýagdaýda tutsak edilen adamlary gollamak boýunça manifestasiýa geçirilýär. Onuň inisiatory, onuň organizatorlaryň biri DVT Topory we Merkezi Aziýadaky Cemiyetiň assambleýasy, Merkezi Aziýa döwletleriniň Cemiyet assambleýasy gurulýar. Onuň daşynda Ukrainadan we beýlek döwletlerden adamlar gurnuw, organizator bölümine komissiýa girýärler. Ine şol manifestasiýa häzir jurnalistler bilen görüşdik. Fransaň esasy X kanalyna habarlar berler. Gün reportajlar berler. Biz beýleki Azatlyk radio, American Voice, Liberty kanalları bilen görüşdik. Washington Post, New York Times hemler bilen görüşdik. Hatda hökümetten adamlar gelir şu protestde gatnaşmak üçin. Ine şu ýerde Juma Tapar, Murat Duşemow, Pygamber Allaberdiýew we beýlekleriň artlar tutulup plakatlarda bolarlar. Sizin hemmeňize haýyş edýän, egerde Amerikada bolsaňyz gelip goşulyň. Öz watandaşlaryňyzy gollaň, öz watanyňyzyň azatlygyny gollaň. Egerde siz daşary ýurtda bolsaňyz, siz kiçik video ýapyp şol manifestasiýa protesti gollap bilersiňiz öz wideoňyz bilen. Onam kyn görmeseňiz DVT kanalyna ýa başga görüşen kanallarına, rejime garşy görüşen kanallarına çap edip bilersiňiz. Ondan başga bloger bolsaňyz, siz bizim bilen gün efire çykyp şol geçirilýän manifestasiýadan gün reportaj edip bilersiňiz. Biz size şol mümkinçilikler bereriz. Men Türkmenistanyň halkyna ýylanjak bolýan, siz niýede bolsaňyz, şu dünýäde Rossiýada, Amerikada, Ukraina, Belarusiýa, Indiýa, Ýaponiýa, Hytaý niýede bolsaňyz bizim watanymyz Türkmenistan. Siz şu zatlara häzirki wagtda geljek 6 aýda gaty ün sörmeňizi haýyş edýän. Sebäbi 2 sany atyly ogul Türkmenistany basyp alyp, ine Türkmenistanyň asmany azatlykda biz şonu saklap durýar allar, bizim watanymyzy, bizim halkymyzy katastrofa etdiler. Katastrofaň ýüz keşbi hökman Rossiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky geçýän uruşy adynyň kösenji ýeterlik däl. Katastrofaň ýüz keşbi hemme zat parahat ýagdaýynda paçtow markaň surat ýaly bolup biler ýöne arkasynda gaty halkyň genosit ýagdaýyna kösençligen bolup bilerler. Ine şol Türkmenistan 1993-nji ýyldan bäri hemme halkara gurumlar ılaýtada bütün dünya milletler gurumasy her ýylky dakladyna aýdyp geçýär. Türkmenistandaky diktator rejim iň güýçli diktator rejiminiň birdi. Hiç wagtym olar Türkmenistany övmediler. Türkmenistanyň telewiziýonatyna bu zatlar allap adamlar ýetirýär. Inni biz şu zatlar goý bolsun etmeli. Inni siz niýede ýaşasyňyz? Kirkide çopan bolsaňyz, Esenigulda kiçik daýhan bolsaňyz, Amerikada biznesmen bolsaňyz ýa-da bir ýerde işläp ýören bolsaňyz, egerde siz Türkiýede bir ýönekay işler bolsaňyz, bir çopan bolsaňyz bir ýerde, watan bizinki, watan sizinki. Siz häzir geljek 6 aýda kiçik älim etmeli. Biz finala çykdyk. Biz häzir aýrýak bu rejim. Ine şoň üçin şu rejimin bolup geçýän çalışmalardan giy çıkarman, bu tarih çalışmalar. Türkmenistan Merkezi Aziýada birinji bolup demokratiýa geçer. Ýadynızda bolsa men aýdýadym, hormatly watandaşlar, biz iň ýygalyk opozisiýon görüşde, iň ýygalyk ösüşde döwlet bolduk Merkezi Aziýada. Inni biz opozisiýanyň görüşde 2-nji ýere geldik. Gazakstandan soň. Häzirki gyýky wagtda biz 1-nji ýere geçerse demokratiýa
yeňip bütün dünýä görkezýär. Şonuň üçin siz vice-premier, siz MHM agenti, siz polis ýa-ni bölümini işleýän, siz Türkmenistanyň bir kiçik kärhanasynyň işçisi tapawdy. Bul watan biziňki, biz azatlykda ýaşamaly, biz hiç ýere daşyna gidip onça aýlyk ağaç kazanmalı. Biz Türkmenistan'ın içinde $800'dan $3,500 çeyrek aylık kazanmalı. Biz Türkmenistan'ın içinde istendik vakti çıkıp istendik vakti yiyip durmalı. Türkmenistan beylik devletlerle vizalar ayıp başlamalı. Ilaytada Avrupa devletlerle 6 aylık viza buraya bir üstüne işler. Vizasız 6 ay aylanar yani. Ulu devletlerde. Eğer de ulu devletler Amerika, Avrupa devletleri, güçlü devletler 100 yıllap öz adatla kazanan olsa bizde mümkünçilik var. Gelecek kıysa vakti şol adatla almak. Eğer de barımız, ağırlarımızı, fikirlerimizi, ellerimizi, hareketlerimizi birleştirsek biz katı çat yadayda hiç yıl can yitirmen, hiç yıl kan dökmen geçip biler. Sebäbi häzirki rejim bir maşgalan rejimi hiç kim kanatlandırmaz. O ýanynaky ýürýän ýallaklar, ýanynaky şu rejimden peýdalanýan prokurorlar, milisiýalar, polisler olaryň oýun boldy. Bu ýaly biz döwletimiz katastrofa aket bilemzok. O gurulýan zatlar, edilýän zatlaryň paraholukly halk üçin edilen. Halk şondan hiç zat gören. Şonuň üçin halk görse-de kiçik zat görýär. Türkmenistan açyk hemmelere ve arassa bolmaly. Arassa konstitusiýalar işläp durmaly. Erkinlik diýmek, azatlyk diýmek edinetlikde şu konstitusiýada ýazylan bolsa, şoňa hormat duýmaly. Prezidentden başlap çopuna çeldi. Hemmeler hormat duýmaly. Bizim haklary we hukuky goraýan güýçler, ýagny prokuratura, polis, MHM, suwtlar hakykatan konstitusiýany gormaly rejimde. Türkmenistan'a istenik adamın hakkı prezidentten kim olmalı? İstenik vakt çıkıversin, istenik giyiversin, istenik vakt öz tanışını, doğum kardeşini getirebilirsin. Yine şu ummatlıkları biz de hüdürleyeriz. Biz şu ummatlıkları Türkmenistan'a yerleştirecek olup hareketler ediyoruz. Bizim eyyem bir topar halkara devletlerin golluğu var. Yine şu devletleri golluğunu biz üstürüp Türkmenistan'a giyip şu yerde çalışmalar edecek oluyor. Şunun için eğer de kimde kim ay boşlay mena boşulacak diýseniz, boşulmak mecbur mecburiyet bilemok. Ýöne şul tarihi wakalar, şul azatlyk ýol, ol asyrda, ömürde bir gerek bolýar. Eğer de düşünýän bolsaňyz, boşulun, hereket edelim, hemmemiz agdyr bolup demokratiýany guralyň. Demokratiýanyň iň gowdatlygyny Türkmenistan'a yerleşdirelim diye Türkmenistan bütün dünya dini gowdatlardan tanıdylýar. Açyk saýlawlar geçirer. Dini prezidentler, dini parlamentler hemme ýerde açyk saýlawlar. Her ýyl saýlawlar bolar. Şu ýyl parlament bolýan bolsa, o saýlawlary ýa beýlik saýlawaryň öz möhletleri bar. Şu möhletler boýunça saýlawlar her ýyl geçer. Her ýyl saýlawlary gatnaşyp bilersiňiz. Arqyn bolarsyňyz, çağlaryňyza, doğun garyndaşyňyza hiç kim hiç tabi ellemez. Gazanan zat şonky. Üstüne nalogu, pajarnik, ol her kimin öz yerleri bolar. Şol yerlerinden öz jogapkärçilik yerlerinden çykmalar, gaýtyp kömek ederler. Men size öz çıkışlarımda gurrum gördüm. Amerika'da edaram bolanlar, sanıp bilim stansiýa gelenler mena yaparlar diýip gorksam gaýtyp men bilen magazynlara gidip yürüte dermanlara kömek etdiler dezinfeksiýa etmeli. Yine şuraya gulluklar olmalı, halka kömek eden, halka hizmet eden. Konsullar eline kast edilip halk urmalılar. Konsullar halkın önüne ılgap problemlarını çözmeli. Yine şuraya hükmet belirler. Yine şoň üçin görüşelim. Bize bir çık adım gerek. Yine şol adymy men size çağırýan. 2. dekabrda biz Amerikadan başlaýat protestler her ay gidip durur. Soňky protestler Türkmenistan'a turur. Türkmenistan'a biz barýar. Bizim Türkmenistan'a barmak ýolumyz kesgitli. Nesip bolsa Türkmenistan'a öz goşuklar bolar. Goşuň hemmemiz. Sağ olun.
hormatly vatandaşlar.